Salam alik. Bizim Atawatan Türkmenistan TV kanalımızın, YouTube kanalımızın tomoşaçıları, bizim ustalar gepleşimizin muştaqları. Bugün bizim mihmanımız, haysi ustad. Bugün bizim mihmanımız Çeper sözün ustadı. Bugün bizim mihmanımız Mehrivan ata, Mehrli baba. Şahir Sadi Sadif. Sağ olun Gülalak. Selamun aleyküm mehrivanlar. Şuun Atawatan gepleşiňizde çağıran üçin ilgili minnetdarlyk bildirýän, sila hormatlap çağıran üçin. Atawatan iki mukaddesligi biriktirip şeýle gowat takypsyňyz da, iki tane mukaddes da, onuň Atawatan çağırda gelmedik mümkin näle. Ata da mukaddes, watana mukaddes. Goý biri var, Atawatanymyzy aman saklasyn. Pederleder goý söz var. Atawatan aman bolsa diýe reňgi roýmyz saman bolmaz diýen nakly bar. Allahan Atawatanymyz mydam aman bolsun. Bernaraga watan hakda gyýsurlan oglanlar diýe. Şoň üçin gyýsarak gürläp bir kiçiräjik watan hakda goşga aýdyp beräýin. İlk seni söýdüm, soňra watany. Çünkü watan senden başlanýar owa. Sen dağın söýdüm, düzüňi söýdüm. Kalpda kanagatım, dilimde tobam. İlk seni söýdüm, soňra watany. Çünkü watan senden başlanýar käbäm. Inäniň ujagy, watan ujagy aslynda ikisi bir zatdyr belkem. İlk seni söýdüm, soňra watany. Çünkü watan senden başlanýar kıblam. Atamyň ojagy, watan ojagy ikisinem özüň gorawar Allah'ım. İlk seni söýdüm, soňra watanmy. Watan namus arym başlanýar senden. Mertebämsiň, jigerimsiň, janymsyň. Sana şek getirsem jan çykar tenden. Mukaddessiz, muhabbetsiz, mehirsiz. Siz söýmek men güýjüme güýç gatar. Çünkü mehir berip her pursat, her dem söýmegi öwreden özüňsiň watan. Yani siz bizim şu ýazgymyza geleňizde işikden ätlen wadyňyzda sizden öňürti eliňizde süýjilik girdi. Şol süýji şyrynanyň ýedinde Atawatan aman bolsun diýip ýazgy ýazdyrypsyňyz. Adamyň her bir ädýän ädimi şol adamyň kimdigini görkezýär diýär-de babam Fahir. Şu ustadlar Atawatanda gepleşigimde mihman bolanlaryň içinde ilkinji siz şeýle ýazgy bilen şeýle süýjilik sowgady bilen gelen ustadlaryň ilkinjisi. Şeýle hormatyňyz üçin aslında şeýle arasda ak niyet päliňiz üçin hem belki siziň ýüzüňizdäki nury ýetgeşikdir. Sağ olun. Inni ýanky setirde mehir hem muhabbet diýen sözleriňiz bar. Mehir näme? Sizin düşünceňizde mehir näme? Mehir paýlamak, nur paýlamak bir näme adamyň ýüregi näl bolsa şo ýüzüne çykýar diýdi. Şo sevgi, mehir, muhabbet, sevgi hemmesi sinonim maňynda sözler de mehir yürekden çykan sözler ýürege ýetse demek şol ýüregiň mehri yüreklere ýetýär-de bir ýürek mehri beýle yüreklere ýetýär diýip düşünýän. Man Näme üçin men bu sowaly berdim? Siz bilen gepleşik ýatyk öňüm. Fikirinji Mart bayramynda öňümde baramyz. Şonu şo ýazgylaryň birini görenlerine maňa sahipama ýazypdyrlar. Şu daýy diýseň mehirli, akaçam özüne şeýle gowy şeýle mehirli diýip ýazypdyrlar maňa. Men onuň şol ýazylan SMS ýadyma düşdi-de, şo soraw size beresim geldi. Hakykatdan hem nuranylyk, mehirlilik arşdan berilýän bir paýmy diýen mene. Bir adam isleýän men şu mehirli bolaýyn diýip bolup bilýänler öýdemok. Men sizi çağılygymdan tanaýan. Öýdüm bilelim merhädi daýy diýip ýürlenýän, näme üçin daýy diýýän diýip soraw berýänler hem kän. Maňa da berýärler şo soraw. Näme diýip sen daýym bolýarym diýerler. Sebäbi siz gerkerlerden, men şeýhlerden şeýle gan damar idarlanana daýym bolanok. Ýöne mehriban tomoşaçylar şu wagt şu ýerde düşündiräýin gyýtgadyk. Men ejem Sadi daýymyň doglan owasy Jejir diýilen daglaryň içinde ýerleşýän owadan. Şol owaň adamlarynyň hemmesi men ejemiň çağalykda önüp ösen ýeri bolansoň, aýratynam Sadi daýymyň maşgalasy ejeme dogan ýaly bolan üçin
hemişe daý diýip bilinýän. Inni owaňyz hakynda aýdyp berseňiz. Siziň Instagram sahypaňyzda owaňyzdan goýan postlaryňyz bar we şol owa hakda soraýarlar. Owaň ady, şol owada yerleşýän pir hakynda soragy berýärler. Gysgaça özüňiz kim, nereden gelip çykdyňyz we haýsy owa şol owa? Balkar welaýatynyň Serdar etrafynda Jejir diýen owa bar. Bir kiçiräjik owa, dağın eteginde, dağın içinde diýsem bolýar, bar görensiň göbek kanymyzyň daman ýerde. Arada görensiňiz oglary bilen ziýarata gitdik. Bir bäwesen mawa diýip bir pirimiz ýatyr. Bu gapdalmazda benneten bar, bu gapdalla bäwesen. Anlaryň maglumatyna görä bäwesen, bawesen ikisi dogan bolmaly maglumat bar. Jezir sawa, Jirji sawa peýgamberiň at diýen maglumat bar. Bir kiçiräjik owa, ýene biziň özümizde bir ul şäherlerden edidi görýär, göbek kanymyň daman ýerde Magtumulynyň şekilli buýtanyýat bir şekil bar, dağın şekil bar. Barsak şutur ziyaret edýät oglary bilen. Bir ýene towşany dogduk depe aýda bir ýerde gitip gelmesek kan çekip durda şutar. Indi şol owada mehriban, mehirli bir dinan bar. Şahir Sadi Sadiýewiň şygyrlarynyň en çemesiniň göz başy Artikul Käbe. Meniň dörejilik dünýämde iň uly muştoklaryň söýgüsini gazanan şygyram şo Käbe ýazylan. Dileget Käbe. Indi şol şygyryňyz hakynda, şygyryň döreji hakynda we şol şygyryň aýdym bolşy hakynda da aýdyp beräýin. Arda 80 ýaşmyrlyk edip Käbäm şonu dilek hakka gelip eneti şu meniň aýdymyň awtar diýip bilende, başga gahryman diýip bilende şo Käbäme. Eneler mukaddesse, dama meniň esasy dörejiligim erşasy bolsa ene söýgi, ata söýgi. İlkinji goşgumy men atadan Kakam Pahyra ýazyp başladym. İlkinji goşgym şonun maksady. Kakam Pahyr biriň ýek ogly, bizim 6 ýaş, 3 ýyl, 3 oglanna. Onuň aslynda men jurnalistikany öwrenýärdim. Mektepde okap. Şu ýerde okan ugrunňyza aýdyp beräýin. Mektepde okap ýörkem etrap gaýdy we Ahmet Keserteti, Gulaý Ahmet Paýda, Mutam Taýar, şolarda çykşy edýärdim, şolary öwrenýärdim. Soň üniversitede okuýardım. Üniversitede okap ýörkem Kakam Pahyr aradan çykdy. Doğru hem mekserde Kaka edýär, mekserde mukaddesler bolýan. Kakam ölümi gatyýere täsir etdi. Kakam Pahyry jaýlak geldik. Dünýä sygamak, dogduk owamy sygamak, bir ýakyn mehriban getirýän, onu söz bilen beýan etmek mümkin näle. Hemmeksem çağatyny görýär, hem kakatyny görýär. Men kakam diýip söýär, kakatyň atdaklaryny da biriň ýek oglukda. Men o epes oglan kam kakam şey diýip ýatýardym men. Demedime kucaklap alkımda kılıp kucaklap ýatýardym. O da şeýrek waka boldy. Orun Kakam Pahyr işden gelip eýwan ýylýada. Eýwany ýatyp galýa, o ýere Tomus ýylan ýere eýwana. Onuň da ýüregi agarsyp atdy Pahyr. Men mekany Kakam eliň aýraýda diýip demedendir de. Bir gezek 50 öýdi goýdum gurrun berýärdim. 50'ye yine ayran ok diýär men aýrana derownym. Yine öyle Kakam eliň aýraýdy diýär, birden bu diýalak diýär, birden duýdum gözüm açdym bolýarlar, bu gara ýylan ýara. Alkymyna ýatan şu adam owaň adamlary gurrun berýärler, şonu geň alyp barap. Onuň alyp zyňypdyr. Menen daşarda oýnap ýörse o atlar bar, gizara, ikinin aralar. Şu adaçyl owdakylar soňa ýaşullar gelip goňşular ýüşüpdir. Şu ýylan öldür men çykaryp goýýardylar. Täzin men geň alýanna görýän ýylan ol bir şeýde ýylan
adamın yüreğinin tırpillisini lezzet alıyor diye bir yaşılığın bir için mi yalan mı için? O şu diyene değmediği yalanım değmez diye de. Degen. Değmeyenler bir tezin şu at yazmış ya dile geldi bile geldi diyen yerler. Son Hakan Pahir madem yatlıyat o adamların komşularım yaşlılar şu adam yatlıyor sonra men mıkanip Hakan elin ayırda deyip elinin anına buz yalak gördü yılan ya da o yerde özünü bilen. Hakan Pahir giderdim. Neçe yaşınızdadınız Hakan'ız dünyadan aydan? Ben 20 yaşlı olanla yani üniversitede okuyup görün. Entek öy işik olmadı. Mumyasa sayında şu havar yerine şun kalyandı da mumyasa sayında benim dostum Belos filmde oturdu. O dostlarım bir gelip şu havar aytti. 2 saatlik yol o an 2 saat. Tarpatayın. O tarpatayın. Yani 2 saatlik yol önün oğa pariyatsa olun bir yalandırla. Yetten o. Ayşi yani mümkün değil gülerek Allah'tan yani her kim onun bardım şu telpekler var sonra men nesil gadiyeden bir sayfalık şahsiyetim edil düğünüm atalım deyip para tesir etti de aslında men bunu bir daha şükür ediyen Predak baranda Hakan dedi men yağdığım şeylerak öyle ne edin ne diye deyip demekti de emin o doğru planda yok da ve diyecek adam sonra razı etmek için ola nikah gayip, didar gayip, ölüm gayip diye de Türkmenler. Mesela nikah sandır şu hakim razı etmek için ben student dövrümde öğlendim. Ahir Nimetlik başka tarafta diyordu kurtulsun başkalarını biliyordum biliyorsun ve o öğretmen geldi başta. Ben şeyle hakim yaranı yok dedim var. Başka tarafta diyorum. Gitti kursus giydim alıp ay gelirin isteniyalı qargala etrafını qonşu taraftan. Diyeceklerdim şeytmen hakim razı etmek için hem enatan razı etmek için yören yolum uğralıya. Sonradan bir kan içinde toy ettik. Aklı kurtulsam gen galibine hemen kataydım hakim razı etmek için maksat hakimi toy görkezmeklik. İnşallah men budam öden koşuşturan Hakim toy gördü. İlkinci bäbegimiz Töketcanım eline 6 aylık dışı kucağına mihmançılık etti. Şu kucağına kadı can berdi. Aktığım gördü diyecekler. 6 aylık çağı Töket'te. Diyeceklerdim. Mutam ben diyene şöyle öden koşuşturan hakim razı ettim. Son diyirliğine gözünün açıklığına son toy görkezdim. O da aktığım gördü. Çünkü öden koşuşturan Indi sizin şahir olmaňyza sebäp bolan şo pursat, şol ajy waka we şo goşgyňyz. Owa. Edil şoň jaýlak geldik dünýä sığmak, şeýle dogduk ogam, ýana çykyp bir ýere gidesim gelýär. Şonu düýünjigim şu atlar gelen bolsam Hakan diýir bolardy. Şonu dilime şeydirek getirle geldi de edil düğünüm atalıdım edil düğünüm arkaladım zalim asıl bir çak gelip yüreğimi darkaladım edil düğünüm atalıdım anam vardı lol dünya bugün senden göğünüm doydu kam hasrattan doğru dünya edil düğünüm atalıdım duymanım yetimlik cevrin Açsuğullen edil kıvlam, paylaşalı kalın ömrüm. Koy näme bolsak bir bolaly, zaryn çekmän bir yüregin. Heyde sen oň bormy, sen sütünim, sen yüregim. Edil düýnem atalym. Dost kazanım atam marka. Bugün nostar halim zewun. Atasız hal, niçik borka diýip goşgadım. Son hiç ornuňy tutmaz senin başgalar Süýügi sen diregi sen maşgalar Nesil gadiyetine çıkış ettim. Köp berde tetlenmel kakılarakın ağderliyara. Kakılarakın ağderliya. Yaralı yürekler sonu yazmış. Neyse bana hatlar geldi. Son yeni bir şoğun bir koştum. Onam kıysarak aydiyan hemen şu. Men ağlap bilemok. Doňdy yüregim. Dünyam boşap kalı süngüm sökülüp.
düýnüň öýden bu barlykdy bagtladım. Bugün o türün gelenimi ökünüp, ynanyp bilemok bolýan zatlara, daşa dönüp galy gögele gowra, sen mar diýip gögözüň gylan telpek bugün öz-özünden geýilli çöwre, gowluk berýärler sinan ýürege, inni hiç ýyl söz çözenok, doňun näme üçindir has olarak görünýär kakymyň baryna sygmadyk donum, men aglap bilemok, näde baglaýyn, ağlamak üçinem gerek mudar üç salacak käýilip sögülen güllüm el yetmez bagdeken emma billim giýişip ýazdym. Kakalar näme mudama şondan soň kakam düýşime girdi. Näçe bas goşulam da şon çiňatlaýarna onam gyýkazyk. Kakamyň düýşimde aýdan sözlerine diýen bir goşgy ýazdım. Şonu ben 3-nji goşgym şo. Şum ajal gassady ýoksa raýyň ýykjak dälim oglum, ýalňyz goýup gitmäge men bognumysjak däl oglum, saňa kän zatlar diýjekdim. Sanalgyja dem ýetmedi, boýuňyza guwanjakdym, dertlerime em ýetmedi. Amanatda tawsyrylýar, amanattan ägä bolgun, awray qyrqylan erkeç yamanattan ägä bolgun, ataň bar ýaly hasabet, ulolduran çağı bolgun, aljaraman ýitiren soň aljalaw agy bolgun, ýüregçek dälim oglum, näçek ahir gitmelle, ýöne ärdek, şiirdek ýaşap, dirlikde ýitmellär. Allaha şükür, şol kakamyň öwrüp bilen şuneçel ýaşap ýördi. Öle aýan dira guman ýa güläçer. Men bir zadyna ýanna. Budama kakalar ýanymda. Kakalar ölmeýe, kaka ýaşa diýip ograşdym. Şonum gysgaç aýdyp berýän. Kakalar ölmeýe, kaka ýaşa, ýaşap ýörler kakasyzlyň deminne. Olar balalarynyň ýükünnaşya, gyzylgyma siňip ýeriň teýinne. Kakalar ölmeýe, kaka ýaşa, jigerleriniň janyny hem tenini, ene garnyny kakadan galyp gunnolmadyk çağaň zaryn heňinne. Kakalar ölmeýe, olar ýaşa, emma ýerge diýerler bak ýurduny näme üçindir ömür gysga berilýär daglaň peleňine, çöllüň gurduny, näme üçin gysga inerleň ömri, bu kısmetmi, ýazylanmy daşaya, megerem olaryň göterýän ýüki agyrrak bolarly çenden aşaya, ýa biten ýerine gadry ýokmuha, sürme edem zokmu göze gaşaya, olar bolsa perzent diýip jan berip, sessiz söýüp, sensiz ölüp başarýa, kakalar ölmeýe, kaka ýaşaya, goýmaz olar bizi hiç açan yetim madaryna daş goýmazdan öňürti, baş goýup döşüne kalbyna ýetin. Olaryň söýgüsi, olaryň ihlasy, etmesidi asla dumla duşazar. Yetim sözün diýmäň siz çünki kakalar ölmeýe, olar ýaşaya. Şu ýan gaýtsymy Allah gülerçan, kakalar ýaşaya, olar mydama perdetleriniň ýükünnaşya diýene, olar mydama seniň bilen, men mydama ruh bilen gurlaşýan, mydama şu goltuky berýär, şu ýanky öläýän diragym guman sözi ýönýärdi. Eneler hakda da şeýle. Käwat durmuşda alada gaýgy her ýyly ýagdaýlar kiçiräk problemalar bolýar, ulraz problemalar bolýar. Sorýalyk urny bolmaly başlasa, men owama tarap ýelk ýatýan. Çağı ýalyk bolýan eken adam garra berse, nime diýerler, ejem misalyny görýän, çağa da ol budamy gözi ýolly. Bize garasyp gözündeki otyra. Ozup kesmiş, ozup alıp gidýän. Gerek gel oğlum bilip otyr, gerek gelem diýse ol bege näre şoň çağadanım bir nime bolýan eken, hiç şunu ýazak bolýar, adam garradyksa ýürek adam ýukulýan bolmaly. Şoň ýanyna barýan
ziyaret ediyen, son Google'na alyan, o amdım Türkmenin her bir bizim batan yerimiz, pirlerin, eğerlerin yatan mukaddes toprak diyecek adamına hem yerim mukaddes, Allah'ın nazar salan, nur eçilen toprağa toprak. Bir yüreğim yine, son yani gidip gelene, anan mardım şeyle kudret ba adamlar, ne şol, onu sözle beyan et buruna, şu dileget kâvem yönere değil. Şonu işimi uğrup basya, o vaat gelene, dünya mingiye, ehlalım uğrup var ya. Dileget kâve her bir tütesi ot bulmadı, her bir koşun ağrısında bir kişi lazım tarih yatır. Ne basar, balırsa zaman olmaz diye, yaraman yattım. Ecema itmam deyip, tavsırdım ama, bir şey kişi lazım aparatı olarak var. Şonu da eşittir, duyup dura. Bunu zana turan adam, ben zana demağa. Sonra kaydıp tura, hiç şimdi havarım yok. Geliyor ayarlavan böyüne, geliyor bana kakazan diyorlar. Ben dedim pakir kakazan diyorlar. O da kakazanım, kakastı. Ha, o teyadi diyen o kaka diyorlar. O kaka at takılan malamsın. Ona gelip tura. Benim gelen estim, kravatta yatıyor. Hatta hanada. Son bildirmeli, elini turmak, yerinde turmak adağın. Onun doktoru kol koydurdum, şöyle. Diga menadır, kol alıp batayım, ece turup bilemek diyemeyle, makı diyemeyle, etha sol gurnoduk da, yani ece bilip otira, ece Allah bolona. Gel gitti, inan martın. Bir damağım doğru. Sonra, bildirmeyecek kol, bülen mi olayan, nemeden mi olayan, Kudaya şükür, geçik. Sır kaldığını bildirmeli. Onun çok iyice, sen bana dileget kâvem, dileglerin bilen kanatlı kuşmen, asman bilen zemin kapsan sağı, senin dileglerinden tapyan ismen, sen bana dileget kâvem, seherde, savada, sanda, sapakta, senin bilen hiç korku yok, ürkü yok, paninin fiiller galyar tapıkta diyen yani, koşun öde yadırlı. Beni şoğuna gelip gitti, Kudaya şükür, ne mi oldu? Dünyanı yağda uğraya. Yağda uğraya. Günümüz sana Kudaya şükür sağalım, Allah'a köpüsü dermani, enen sözü, atan sözü, diyene ol, mukaddes hatta. İnni şol şığırınız aydım olanla, şol aydımı dinleyenizde ne hile duygu baştan geçti. Sebebi koşkuyu aydım olsa ömrü khas uzolya mı kadiyan alalışyanız mı? Alalışyan, eğer de ene mukaddesse, ene atı için edilen zatlarım, siz kuvvet okudunuz internette. Ben öğrenmem, diyene gözümü yaşayla dinleyen. Son Züleyha kakayı ve aydım etti. Şeyle tesirli oldu. Şeyle tesirli, kaç tesirli. Son tutmanı teleyelimde klipim gitti. Züleyha da aydiya da kaçı, ene atı mukaddes, tema mukaddes. Şolun ruhu, şolun mehri, sinye. Şo dürü dileyen zadı. Kaçsın ya. Sebebi men şol aydımı nire dinlesemem ya koşkusunu okasamam. İlkinci nöbette şu sizin käbäňiz artikul inenin nurany keşfi gözüme gelýär. Tamam, son hasam men üçin täsiri başga. Şu goşkyny gülelik başgaça koýan diýerler. Sebebi men ol käbäň elinden akçy süýdi, tabakda içip gaýmagyny gaýjan çağda men. Ez için at için ädim. Hayran kaldım. Allah şeyler gollaýa. Onun eze bir ýerde bardım, özüne çağıltdım, namaz okap, ara tutýan adam. Nowat yetik gelýän eken ejeten dedim, käbä oradayn dedim. Aýal dogan mal, maşgalamal. Ay, zor rahat etdim. Onu bir aýgally bolýan, oglanlar jaňa diýär. Oglu bolmasa goýberem zak diýip bar. Ýaşy uly. Ýaşylyrak diýär, oglu bolmasa aňyrda seretmeli. Ne diýipdir da? Oturup entekmeni planda yok. Şu käbä derleydim. Ece bilen käbä gidip gelmek. Ece bilen o Allah şu bakt meser etti Allah Taala. Şükürler edýän. Ol mümkün düşýärler. Allah size in gowzatlar peşkeş edýän ekenler. Ekber o so diýjek adam ene üçün äden Allah tarapyn Allah'ın dergahynda kabul bolýar. O şonu şona alacak bolýanna. Ene de şuguna çelli yani ýa-ni soň ýa-ni bar gaýsam dünýä ýeňe ýa. Kakanda da şeyler.
Kakalar ölmeye, olar yaşaya. Yaşap yorlar kakasızlan deminne. Olar bağlalarının yükün daşaya. Gızıl kuma sinip yerin teyinne. Kakalar ölmeye, olar yaşaya. Cigerlerinin canını hem teninne. Ene karnını kakadan kalıp, gunnulmadık çağam zarin heninne. Kakalar ölmeye, olar yaşaya. Emma irgidiyalar baqı yurdunu. Näme üçindir ömür qyysga berilýär, dağlan pelengine, çöllüň gurtuna. Näme üçin inerlen qyysga ömrü? Bey kısmatmy, ýadylanmy daşaya. Megerem olaryň götürýän ýükü agyrrak bolarly çenden aşaya. Ya biten yerinde kadri yokmu ka? Sürme edemiz yokmu göze qaşaya? Olar bolsa, perden deyip can verip, sessiz söyüp, sensiz ölüp başarıya. Kakalar ölmeye, olar yaşaya. Koymaz olar bizi hiç kaçan yetim. Madarına daş koymazdan öňürti, baş koyup döşünü kalbına yetim. Olaryň sevgisi, olaryň ahlasy etmezse de asla dumlu duşa dar. Yetim sözün diýmän siz. Çünkü kakalar ölmeye, olar yaşaya. Ana bu şeyini Meryem Hanım Muhammed okudu. Okuya olar tuğulimi ol hatiyat. Inni Meryem Hanım Muhammed okudu şu goşgyny. Täsirem has güýçli boldy. Hakykatdan goşgyny çeper okumakda uffatlaryň sanawyna ilkinji hatarda duran. Diktir Meryem Hanım Muhammedow we Meryem Hanım Muhammedow size en ýakyn adamlaryň biri. Sebebi nämede? Sebebi men dogry maýdaýyn. Köp goşlaryň dünýä inmegine bergen sebäpkär. İlkinji hatire gününi ana muallim jaňa diýýär, edildiňem ataldym goşyň gurasyny diýip şonu okudy, ýa-da goşdum, ýa tirdi köpsi okulmalar, şeýle ustatlyk okutdy. Şeýle täsir etdi. Ýene ýadatyňa. O ýene ýadatyň geldi. Ay Meryem 1980-nji ýylda Mahtumlad Naqy Döwlet Üniversitetinde okuýardım. 87-nji ýylda gulluk etdim, 89-da izme geldim, Russiýa döwletde gulluk etdim, 2 ýyl. Soň dowam etdim da. Wagtym 91-nji ýylda üniversitet tapawutlyň diplomyny guturup mugallim bolup işe galdym. Meryem Hanım şu wagtlar talipdi. Türkmen dili edebiyat bölümünde. Boljoğun ýaşdyn ýa-da şu wagtlar Meryem aktivisti şeýler bildirýär-de, ýanyp duran oglanlar da, ýanyp dur. Men begenýän, ýene bizde şolar ýaly oglanlar bar. Men ne hali qadirata baýsa, diýen ýakyda izzat hormat etmegine görüm lawada mergende de şeýler tiýlaşykly, şeýler mehri bilen söýgüsiňdir okya goşularyna. Ýene bir goşym okudy, sen maňa näme üçin ýyr tasmadyň? Duşman nirde boldun, ýyr täherlerde sana çelli täleýme gargynyp duşman boldum ýyr baharlarda. Sen maňa näme üçin ýyr tasmadyň? Çekerdime iýleň çeken nädini tün ömür boýu gözledim ahir senni arasagan türkmen gyýrynýar. Şeýle usat okuýa bolyn özüňem ýene goşgylaryň gelýär. Size ilham berýän insanlaryň biri ekenden berýär. İnsanlaryň biri. Bizde şolar ýaly ýaşlar bar. Ýaşlary tolmerenje halipalyk geçdi. Beňmurat Amanguliýew bar. Ben şeýle siýle ýa-da ýaş olanlara Kerim Haly bar, Guşurly Hanow bar. Ýa-da Mahawat müdnimesi kampaniýasy bar. Şeýle reklam edýär, Batyr Hoja Niýaz diýip. Şeýle düşünjeli oglanlarda, o da şeýle. Men köp da maslahatlaşýan, şu köp goşulamy kompýutere geçirip berýär, hem maslahat berýär. Ýaşlar da diýjek badım.
Ada production'da öde öldürdü fa. Yağ şowda yağ şowsun fa Murat Mollay fa. Şeyler bizde şeyle talantlı, zihirli oğlanlar var. Men begeni şol ölen yoksa men oğlum ýalyk, inim ýalyk. Şu wagtyňyzdy bölýän men şoňa begenýän. Siziň şol ýaşlar bilen bir korpdan gopup bilýäniňizde begenýän men. Bulam belki siziň has döwür bilen aýakdaşyk diýerliňiz üçin şeýlemika? Belkidir adam diýe nime uzak ýaşat gelýär, garrat gelýär nokta. Ya garratňyz gelen. Yo garrat, Hudaýa şükür. Ol garlygy hem möksemiyet ýerden. Şu da ilham berýär. Joşum berýär. Şeýle oglanyň badygy men begenýän ardy o wagtdyk. Şol Begim Murat Amanygulyň inisiatiwaty. Agam şeýle aýdaýdym da Kerim Hali, Begim Murat şeýle üçtüli ogly öderler giderlip hem ziyaret bor diýip gidip gutlak geldik. Ýene bir mysal. Begim Murat indisine ýördi. Goşgyna döreýär diýerler-de. Ýönere dörene goşgy. Bardym ul toýda otýar. Göktepe'de kakam ayarlığını yaşadım. 3 ay yaşım Göktepe'de geçerdi. Gedelince gediyadım çotayda oluyordum. Onun bartam kakası tanış. Oturduk saattanlık döröcülük oğluluğu var. Hemmesi yığınandır. Kakası otur sonra oğluluğun biri gıynan kurun verdi. Bak ecetem şu da hatlar görünmürdü. Neyel kovu olur deyip ayttı da. Sonra ben de sonra bildim. Begim Murat'ın yüzünde seyredip ecesizliğin neyli, hasratlıgını, neyli, ecirliğini Begim Murat'ın yüzünde seyredip bildim de. Katı kıynandım. Öyle zat demedim. Şoğun Göktepe'den Aşkıva'da gelen kam. Şu koşuyadılı öderinden mara. Oňorny öýtmänim ýeke gün sensiz eýýäm ýyllar aýlanyp dur mehriban. Oňorny öýtmänim ýeke gün. Soň Begim Murat'ym ha täsirledim, okapdyr dogry. Diýjek adam türkmenni şeýle oglanlar bar, şeýle talantlar bar. Men gaty begenýän ömürli uzak bolsun türkmende kän bolsun. Aslında türkmen edýän men mysal ýetirýän. Mergen akauntuna girin internette, Begim Murat'a girin, Batır Hocan'a girin, Ada Production'a girin, Yağsa girin, Murat'a girin. Hemmesinde vatanseverlik ruhu var. Adamları, yaşları vatanseverlikle çağırıyor, ağzıyırlık çağırıyor, akla çağırıyor. Gogo kitaplardan satırla getirip okuyor mergenleri. Kadir Ağa da şolar yalık. Hemmesi bir demedi. Yönü sıraklıklı olmaz diye yer gelen aydayın men yüreğime batmayan zatlar. Yaş oğlanlar da bağışlatın ulu olup olmadıklarım mı? İnternette var, şeyle var, güdük yanlışları öğreniyor. İnternet bir varın almış teknolojiyanın bize veren bir şeyler var, acayip payı, peşkeş. Ol bağışta ol atamızın bellegden. Doğru düşünün. Atam. Otayda köpçülük var. Atan melle olsa sen ise buğday, arpek, yorunacak ne emesen ettiler yani buğday, arpa alıp bilmersin. Atan melleğini edip bilersin o da attır. Yani şeyler, yaş oğlanlar, men nefsim ağrıya şolar. Ben bağışlatırlar, belki men neyme de orta yaşın ağın adam yok minne. Ola kimdiğinden bilýärler, belli yakas gaýşylary bar. Birek paýşdy, birek hamaly özlerini watançy görkeden, hamaly özlerini bir kömek edýän hakmyny wujra bolýanlyklaryny bilen hakly. Men gaty gynanýan, ular üçin şo datdyralay. Men şondan ýany oglanlar, hana mysal bara, gülýär oglanlarymyz bara. Yani şol siyamada sizin ýadan goşgyň adam bar. Bir incitmaly şeýlemi? Bir şon men okap beren şuýda, bir incitmaly adamlar imin şolara baksadım belki bir netije çykarlar. İçinde diýen uly bolmadyk ýa şolar amma ho bir ýerine paýşylar aýdyp on ýalda türkmeni düýünden gelişini okulaýatsam men gaty gynanýan şo da. Öýden şu watansöwjilik hakda bir goşgy goýsaň ýa-da öz şükürüňi, sabryňy beýan edip bir zat goýsaňam şondan neme diýerler? Kimçilik gözleýärler. Şeýle da şoklaslar gelýär. Ýeteriň ýedi ýere özleri diýene gaty yaramaz o türkmenni wat hiç bolmandyr. Şinde gynanýan adam aýaly ýeder amma ho her ýyly ol beýle. Neme diýe akylly ağurlar gorkor dilinden akmak aýyp gözler dogan ýylynden niýe? Şo gaty dogan. Şo sitirler edil şolar üçin ýadylar. Men gaty gynanýan mara bir diýene mysal şol üçin ýa gollar mysal ýetirýän giýirin şolaryň akauntyna diýenne bir reklam eden molýalar bolar bolsa, hani reklam etjek bolsaň ýa-da bahawadyň reklamyna giýirin diýen görüň.
dünýäň menden reklamalaryndan kem däl. Vaýny birzatlar düşürmek ýoňmol. Ýoň wagt düşürtürler. Milletin milli häsiýetiniň ýa-da milletin milli aýratynlygynyň üstünden gülýän video şekillerini tarapdary däl mene. Gata akylly görüň edýän, gaty dogry. Ol şol milletimiziň milli aýratynlygy bar-da. Her bir mentaliteet diýilýär-de. Ana şu temada gaty bir çenden geçen hakykatdanam o ýerde eýä mahabatam däl, reklama da däl. Ol öňüň gaýtam teriýär, şo reklam edilýän nady gaýtam adamlarda şo däbi destury ýa şo ýurduň, şo milletiň urup adatyny kemsigýän bir zatlar goýup başlaýar. Şoň üçin näme dogrusu bagyşlatyldylar belki diýene menem ýertedi ýagar men prosa olup meşolun ağaları ýaly ýasym näme orta ýasym geçen adamlar gelişine okşa ödüm akıllı başlı adamlar geplerlerine bir göräýme bir akıllı başlı ýigitler akıllı başlı dinanlar bolyn şeyler käwat bir gowunyň geçe bloga diýen ol başga ýerden çykaýan näle şeyler bolyn men düşünip bilmemakçylar bloga me diýen ýok ýan kyal oglaryň olar aslynda bara öz ýüzlerini görkezene köpse ýüzlerini görkezmekden gorkanyň san hasken ýok helletdiň diýen şo Gülşat Gurduwaňyna aýdymlary gow nemeleri çykyşlary bar döwletdanly geldi Mergen Begmurad owalar sadaşynda hellet görýän bir gow zatlara begenýän ýön kyal syrak bolmaz elbetde döleri dip tamamen bir ýer ınjatmak hadise şeylerde atba dip wagt edýär-de bir ýaşylyň miri Allah'ın kisan öýü bar diýär. Bire käwe, bire mine şu diýär adam gowuny kalbi. Adady näme diýär? Münkäwäni hannan erwet diýär. Bir adam gowuny ınjatmak diýär. Münkäwäni hannan erwet diýip aýdýar-da. Onuň günäsi çenden agyr. Gep onu däl. 5 ýyllyk ömürde. Şeýle sowal bereň. Siziň durmuşyňyzda şeýle bolupmady bir adamyň gowunyna degdiňiz. Soň şo gowunyna degeniňizi bileniňizden soň ökünç ahmar we nädip şonu düzetmeli. Näme bize serede oturan adamlara belki maslahatyňyz degerli bolar. Hukman düzetmeli. Bol durmuşda bolýar-da. Näme etmeli? Kiçilik bilmeler. Adam birazcık önüne gelýär, soň köşeşýär. Mende de hemme kiste bolup bilýär. Bağışla sözü var, bağışla Allah bağışlayıcı, bağışla sözünü hiç vaat ýatdan çykarmaly. Türkmeniň şükri, aňyrsynda şükür sözü var, gaty aňyrsynda çuňur manysy bar eken. Biz ýöne gowmy adaýlaryň şükür diýär-de, gaty Allah kanagat etmek. Şükür aslında Arap sözünden gelip çykan makadiyan. Araplar şükran diýen sözü sawallymek, alhamdulillah. Hudaýa şükür, görüp ýerinde töwerek taşla bolýan zatlary. Diňe şükürli ýaşamaly, şükürli ýaşamaly. Men pikirimçe. Şu bolýan zatlar hakda siziň goşguýyňyz bolmaly dünýäde di. Onam aýtdyk, aýdym geçdik bir ýyly. Aýdym etdiňiz. Şol aýdymydan biziň YouTube kanalymyzda ýüklengi. Uly seslenmeli. Aýdymy ýerine ýetirişiňizem goşgusam we siziň aýdym çökmünde ilkinji işiňiz ýalňyşmasam ýa ondan öňe aýdym aýdypmadyňyz. Aýdýadym bolyn, bolar ýaly. Meni ay bir kiçiräjik üýşmeleňde gitara. Ýa doglaňyna ýaňky soň kuwatlar saňa bir zada bolýar diýip toýuňdan ýasaryň köpelip barýar diýip bir aýtdym bolyn. Soň kuwatlar saňa bir zada bolýar. Toýuňdan ýasaryň köpelip barýar. 80-90 bükülýän bile Inirim mäçde bükülüp barýar 80-90 bükülýän bile Inirim mäçde bükülüp barýar Sana yedirkine gelýän ýok ahy Çağırlıp gelirler ökünüp barýar Gelen mihman dälmi ýataňdan uly Kiçelip çekinip bukulup barýar Gelen mihman dälmi ýataňdan uly Kiçelip çekinip bukulup barýar
sana inmedi. Gözlerden acı yaş dökülüp barya. Men kaytmak kalanınam ödümdi. Anamlan sütünü yıkılıp barya. Men kaytmak kalanınam ödümdi. Anamlan sütünü yıkılıp barya. Sana gelip su içmedik göğüller. Boğun bolup sökülüp barya. Dağazi ursu sinirindi işler. 32 yerinden dökülüp barya. Dağazi ursu sinirindi işler. 32 yerinden dökülüp barya. Yorgunluğu otlayan kargap bitine. Kerveni saklayan sargap etine. Kesekten mi pahsadan mi sütünü. Sehalar alasan yıkılıp barya. Kesekten mi pahsadan mi sütünü. Sehalar alasan yıkılıp barya. Ağızlağıp tıryan toynuklıyın dep ya. Dermanların ecir gel ya derdinden. Bizi koyup bir gayana kertinle. Gözden gün yaşmanka irkilip barya. Bizi koyup bir gayana kertinle. Gözden gün yaşmanka irkilip barya. Gözden gün yaşmanka irkilip barya. Seheler alasan yıkılıp barya. Oğlum vadesi ekinler meylik mekan ağamın yazığa geçirilip yazığa geçirildi soğum yayradı solaydım da. Şolaydım qati muştoqlaryňyzyň sevgisini qadanan aýdym bolly. Sağ olun. Indi bu goşgyňyzy aýdyp beriň bir incitmalyň adamlar. Bir incitmalyň adamlar öňüm derdi etik däl dünýäniň gündöňünü görýäs, eşdýäs ahyry ömürleň çyrada ýanyp sönýänin ýyl sözlerlen açylsyn dügün ağularsın hoş sözü kiçicik göğün bir yürekten aýra salýan sözleri ýedigat deminin asyna gömülsün erwetlik ýitsin azy söz ähli ýowuzlygy goý ýer ýuwsyn tiý ýarasy bitermişin kemden dil ýarasy hiç etmejek howpdyr. Şol howpdan moralyň biregi ağaç sözden göze inmesin guvar. Göğüller göğünün suun içmese gün görmeyen gülley şollemde gurar. Bir ıncıtmalın adamlar göğüller ağlap, kazanın soğap, käden taparmış yürekten gözlen, ähli sovallara şol değil mi cogap. Bir göğün yıkılsa käbin jarmış,
yıkılmasın käde, ıncıtman göwni, mehir paýlap, söýgü paýlap jahany, gelin uzoldoliň 5 günlük ömrü, biri ıncıtmalyň adamlar, sinen oğun soğuk bolýanlar kıstan, insan oğlu bu dünya gelenne yaradılan ahir söýgüden ısıktan, biri ıncıtmalyň adamlar, todan aramalyň üstüne buğdun, biz hemmemiz gitmek üçin gellige, belki köpüň edip galanlar adyň, ay aylanar, yıllar geçer, gün geçer, tutuş ömür meňder, bir sagada, bir ýüregi begenleriň soň bir gün belki tapmarsyňyz ıncıtmagada, mähribarlar, bir ýüregi ıncıtmalyň, bir ýüregi göwüne degmäliň, Allahan hemmemizi gowullarda, ýagşy gullarda, ýagşy niýet, ýarym döwlet ýürekde näme bolsa şol kabul bolar diýe her kim ýüregi näme bolmaly, niýetler kabul bolar diýe. Şu ýerde şeýle setirler, sözler edil filial akıdı ötüyor da yönü şu söze çeperliğin göz başı var. Türkmenler diýär halipa görünýär. Mehran tomoşaçylar Sadi halipa görün. İnsan halipaňyz alim Ana Gurban Aşerif. Şol adam hakda iki agyd aýdyp berseňiz tomoşaçylarymyzy tanıştyrsaňyz jejir sawabasyndan olam. Biz mektepde hak şu mavi ekranını görýärse Durduhmet Nurali filologiyanyň doktory, tanqidçi, güýçli edebiyatçy diýýän ýerä bolsun. Filologiyanyň doktory Andoran Asirov, akademik, Qoly Almary institutynyň direktory bolýar, alim, professor, türkmen edebiyatçyň köp tähmet çeken, köp at goýan, ýygy goýan alimleriň biri. Men halipam Andoran Asirov. Köp datda şondan öwrendim. Köp datda maňa göreli bolup hyzmat etdi. Şagyltyn şoňa meňde meňdiýädim, şoň çykyşlarynyň näýdim magtymlyşyna soň öýdi. O şu wagt daha şükür avreli pensiyada. Diýin çalşda ýöne şu adam dörediýä, ýadýa, da maslahatlaşýan, da demedi otyr, halipalyk men ýöredi otyr. Orgyfara şol 70 ýaşyna goşdum oňa. Şol ak garany saýgyrmak öwretdiň, öňýidi garamak öwretdiň. Atadan ýer galyp boýnum murlanyny öz başymy çaramak öwretdiň. Ödödüň gorumak öwretdiň, öwrenmek, soramak öwretdiň. Bar günän ilk ödüňden gözläp, ýowdy daramak öwretdiň. Käte büdüräp maňla ýere degenne derrew galyp ýöremek öwretdiň. Ojor sadak sehran goýunyna yanıp köremek öwretdiň. Yürekdäki yaralary ýaşyryp ýekelikde sarmak öwretdiň. Ağa ağlap, gülkä gülüp basaryp ýyllarynda yaramak öwretdiň. Urulman, sögülmän ağlamazlygy, özüň ağlansaň-da ağlamazlygy öwretdiň. Güýdýal agrysyk bilen seherçe şemala galgamazlygy, ağlanynda körpä berliýä emmek, basartmaz her kime dümedey dönmek, derdiň jedalyň jellat durşy, dirlikde ölmek, dirini gömmek, bol ogul özüň bol diýseler, çyndyr öýdüp hiç girmedim galypy, häl ummalarda adasam aýyp görmän, sizi tapýan halipa diýenýäli, ýatamalykdan gorkan, men esasy gorkan zadym ýatamalykdan. Arada biri dile geldi, bile geldi diýdi. Näme üçin gamly goşýan diýip ýadyar maňa. Nustayda mümkin bolsa şonamaydy, dile geldi, bile geldi däni bir. Näme üçin gamly goşýan, täze birazjyk sadyara goşaýda diýdi. Onu sonunda men soňa jogap hökümni şoşyny uratdym. Maňa gamly goşma diýersiň. Nädeýin diýenim etmese ýürek, has köpelip barýa. Gussaly güller geçen şol şadyan güllere derek hasrat alıp gitse gırdawa dolap nädip ýüjek karşysyna ummanyň ödödüň allap goşýadanyň gowdalmy diliň diýişläp dünýanyň nädip güleýin men ýeriň jaýragyna ýitigim köp bolsa tapallarymdan kaýyl boldum sypyp bilsem ey aman dosýalaryň guran gapallarynyň ýagşyň aşagyna galan sadak diýip
burgusap otyrsyň ýudup tütünüň töhmetler atylsa hiç bir ýazyksız agramdan üzüler biýliň tütünüň umydyň puç tamam daňylsa tala tutulmady kuşun gitse ütülüp goloýlagynda giňden açylýan gapy açylmasa eliň bilen itilip doýmasa dolmasa bu gara yerem erte görünmese şuun göreniň ağlamaktan sokur bolan gözlere nädip şatlanmagy karar bereýin ýasama ýylgyryp yalandan gülüp düşün oňurmak ýasama ýazyp ýürek bir zat diýse diliň başga zat gezdiň dälmidir öz gabryň gazyp göwüllük bermege beýlede dursun gaýta meniň ýüregimi dilýärsiň men ýanyp barýaryn alawlap körep asen gamly goşgy ýazma diýärsiň. Gamlı goşga ad bolsun. Ad bolsun. Wagt durmuşda gamly. Adamyň gidine şatlyklar edýän bir adam hemişe sowgat almak. Ýani siz bize sowgatly geldiňiz. Men derrew 100 ýyl garandyr. Ýöne sowgat almagam gowerýär, o sowgat bermek has gowerýär. Ine biziň gepleşigimiň himayetkary makul hyzmat. O terjime merkezi. Onuň makul sözlük aplikasiýasy. Neside şu sowgat. Sağ olun. Tanrı kızım netibesin hemmemize. İnne. Yerde olsa ma bir hil. Koyun yerde. Size ruhsat verýär. Sadi. Siz bize aýdym getirdiňiz, men şonu diýär. Özüm juda süýçi goşgyňyda. Sağ olun. Häzir edir şu ýerde şol aýdymy aýdyp berseňiz-de tomoşaçylar hoşal bolardy. Ol aýdym esmäken iňsoň jemleýici goşgy bar, ýürüýte şu gepleşige netläp ýazan goşgymma. Ulu höwet bilen diňleýär. Mene şu gepleşikde men diňleýändir, tomoşaçylar gürleýänler. Evet, şonu täze goşgy da. Olar gepleşiklerimizde tesbirlerde ýazypdyrlar, gülälek sen köp gürleýän diýip. Menem ýörüýte, ine haýş edip, täze getirdim şu gepleşige gürlemedlik üçin, diňlemek üçin. Sağ olun. Harika. Şu birinji gedek näsin gepleşiňizi ýanglanýar. Allama sen garagama seredip bunnogda boş emmedikler biz bir Allah'ın kudretine secde edip özge yerde başı eğmedikler biz pilin kulağına yatıp uğlaman, pilin kulağından çekip minneti kara zahmet bilen katıtıp eti halalı haramı karmadıklar biz depede götürüp göpalyari hiçsada çalışman lev ıgrari terede minirip namus ari yengil tarafına ağmadıklar biz inen davandan gözlep cenneti ödükden eksikten çekmeyen minneti seni adam sana koşan milletin umidini tala danmadıklar biz nır sorap oturman gidip getirip özgünümüz özümüzden ötürüp sekelçe şemalı göğe götürüp tuğleyde göğe kalmadıklar biz iyili aksın yayıp yaman yıksırıp namusa değilse gezmeyen yıksırıp nehek değilleri haka tavsırıp değmediğe asla değmedikler biz berlen 5 ömür geçirmeyen hayıp doğun iyilimizden gözlemeyen ayıp çınno süt değerli balgaymak sayıp baş dost olup aş dost bolmadıklar biz yorgunumuza göre ayak uzadıp iyincik görkömedik iyile göz edip öl ağacın sayasını helledip Kur'an'da sakatın eğmedikler biz biri varın birligine ananıp bir yetim ağlasa bile kıynanıp özümüz ağlap yine sinanıp dünya ikiye gelmedikler biz. Bu şıgırınızdan soň hiç söz tutmaýar. Näme diýe? Sözüň oturan ýerine saat başlaýar diýe. Innem saatyňyzy eliňize alsaňyz, aýdyma garaşýar. Bir aýdymam, täze aýdym. Ben aslında aýdym istel gülälekçan. Ýöne aýdym çedeýdiň diýsen. Arda Türkmenowanyň goňç Allah'nary jaňa diýe şeýle bir gowet gürünmerdi. Biz işgärimiz hakykatdan hem şol real ykbally bolan. O şoňa agam bir goşu gerek diýe. Men goňçsan, men dogry aňsat Targyp toýunça goşgy ýa-da. Edip bilem okşanýarsın, ediýärlere de telpek goýansın. Näde diýerler diýerler. Ana şu soragy berjekdim. Aýdyma geçmek ak şoňa jogap ber aýelingde. Näde islew boýunça targyp boýunça goşgy ýazyp bolýar? Ýan kyýalyk bolýar, ýasama ýazyp bolýar, ýöne ýürekden çykaryp bolana. Ýöne
Siz ýazyp bileňiz ok şeýle. Men oňramak. Ýöne gowy şeýle gurulmerdi şo ýaşuly bar. Şeýle ene bir ýaşul hakykatdan işläp ber. Şo boýunça ýürüýti kino düşürjek bolýan. Barda gitdi şu ilkinji Atagelli Garya diýip memleketinde. Türkmen we tele ýaýlymynda Atagelli Garya diýip ykbaly ýaly görkezler baş keşipde we şol aýdymam şatlyk gurbanylar ýerine ýetirdi. Eger mümkin bolsa şona mäder. Tomaşaçylarymyza dinledelim. Bir böyle kakajan onu. ahval adaştırdı bu keç akbal Mecnun deyip edip akrar Fivi andın içip gittin Mecnun deyip edip akrar Fivi andın içip gittin Etmen gittin ya da Fiğin yalan mı dünyada Yaz kalbimi salıp oda Bardan ödün öçüp gittin Yaz kalbimi salıp oda Bardan ödün öçüp gittin Şey deyip geçip gitti ömür Yüreğimde ahir demir Vaqta yedip olman emir Geçip gittin, uçup gittin Vaqta yedip olman emir Geçip gittin, uçup gittin Çünkü kulaklara uçup gittin Darna kadar kalık çünkü kulaklara uçup gittin Kulaklara uçup gittin Göğümden geçip gittin Saat Kur'an'dalar saat bunu yem ertesi gün akşam jana diye ağam dinlep koray dedi. Oğlanı tuğulum şeyli talantlı oğlanı. Şeyleri bilenim yine bir goşku ýyglaýdy. Yine goşku dünyaya inni. Onun başta da 4 tane soň bahanasy bilen goşku dünyaya inni. Şu da täle edip ýerlerdim. Ha şonu ver. Onu sonra nemetdim. Täle. O ýanky diýenige de bar ýa-da. Yine de bir okuyucuların biri şunu bilen bana telefon ediyor. Bir yerden telefon alıptır. Ağlap gözünü yaşayla burun veriyor. Ben de şeyle dağıtlar oldu. Ben durmuşumda şu ne şeyle sonra ilkinci söyleyeyim gördüm. Sada gayret etti diye bana koş bir diye. Başta ben şeyle hör koşut koydum olsam
bir ýyly ştetirler. Eýän bu sargytdaly kysmat da, biriniň kysmaty hakynda. Kysmat, sen onam yürekden maňa, şo yürekden çykandan ýüregi etýär diýen çyn bolmaly. Bir sagatdan soň şoň telefonyny men şonu heňe geçirip aýdyp berdim, o da ağlady. Elbette bu zatlar bardır täleydi. Elbette bu zatlar bardır täleydi. Ağlap ýaşyň süpürmegin ýannaga. Gowşuryp aýryp bu goja dünýä. Ağlamagy öwüripdir ennige. Bilýän geňal ýalsyň meniň sözlerime. Bilýän geňal ýalsyň meniň sözlerime. Diýersiň içiňden bolşuň ködäl. Düşün keçsem sormaňlaýlaň içinde. İkimiz ilkidäl hemem soňkudäl. Aklyň goýalda bimeçfer ýetki. Uýarsyň ýazgydyň muny barlygyna. Sen ujoňa sygyp giň dünýä sygman. Göz etirýän goja dünýäň darlygyna. Öwrenişdim ýoklugyňa kim-kimden. Öwrenişdim ýoklugyňa kim-kimden. Bilýän gelişindir gelillik öýmä. Ýöne bagtly güllüm, ýa agyr güllüm. Wagt senem ýanymda bolsadyň diýen. Ýöne bagtly güllüm, ýa agyr güllüm. Wagt senem ýanymda bolsadyň diýen ipiňlen berdim boly. Dost bolup galy, şondan soň geldi ertesi agam ýüregim morluň diýip bir adamda näme ýakyalla el ýazak gogun mara. Bir adam gogun almagan käbäg denýälik sogagy bar diýe belki sogap bolsun şolar ýaly. Indi bir aýdym aýdyp beräýdi. Ha, hökman aýdym aýdyp beriň. Aýdym aýtman gitseňiz tomaşaçylarymyz diýen ýagyla bolarlar. Bu başardığımdan güläçän men ýene aýdym aýdymçy däl. Ýöne aýdym aýtmaýan adam ýok, hiňlenmeýän adam ýok. Men çağırtdan dogry aýdym sadyň mustagy. Universitete okap ýören wagtlarymyz agit poýz diýip zat bady. Sibiriň 20 şäherine agit poýzda gidip deme diýdik. Bahar Hojaýew zat kurtaşmyz. Şonu öwrendim. Akordeonçy tapylmady. Folklorda biledik aýdymda aýtýardyk Bahar bilen. Alan Mersin biledik. Şonu neme akordeon öwrenmeli boldy bir aýyň içinde. Indi şu ýerde talip döwrüňiz diýeňizde söhbetimiz jeňlemäkäk. Siz türkmen telewizionyasynda da bir näçe gepleşiklerini alyp barjak. Bu hakda da aýdyp beräýin. Owadyn dünýäniň sir azally. Dünkü sırlar bugün eýem aýandyr. Açly eýemde açylman galan sır bar bolsa meýer ol hem aýaldyr. Galjak guman ýok garankywadyň zamananyň baky günmizligini alsaý göz etime getirdik. Aýal bolsa galy gizliligini ýyllar sirni saklap bilmedi. Akylyň paýhasyň keskirligini ýöne ýyldız gözüden alyňyny akyl gal öňki asgyllygyny universitetde okap ýördiň hem urumum türkmen filologiýasy dili we edebiýat. Bir Türkmenistan gahrman Gödel Şaguly we bilen duşgy halk gazymet şonu bir ksan soru berdim ona. Gödel Şaguly diýdim. Nowat gul şahida şeýle hetirle we bu durmuşda biz birini söýär, ýatykda solýar, başga birine şoň näle garaýaňyz diýip şolar ýaly 4 gowy soralar berilendir-de. Şondan soň göz etim programmasy bar, o wagtlar ýaşy syp dinleýär, Oraz Gelli Mämedow, Kamrat Gurbanow, Mämet Gurban, Döwlet Hudaýew şeýle talantly bolarlar. Şondan soň ýuwaş-ýuwaşdan men gepleşige çağıryp başladylar. Onuň soň gepleşige alyp baryp başladym. Garat siziň tele ýaýlyma gelmeňize sebäp bolan zatlar. Şo zatlar onuň bir sygyry höwes, jurnalistika höwes, onu bernadar aýal ägirtler bilen söhbetdeş olmak meser etdi. Eger mümkin bolsa şonun bölüp goýaýyn. Ben diýene çağırtdan höwesinde şol. Bir zatlar döretmek, bir zatlar ýazmak, bir zatlar nemetmek. Şolar ýa. Olam başyňyza ak giren soň meser edipdir-de aýdymçy bolmak. Ýöne maýdan aýdym çağırtdan Hakan Paher gitaracı getirip berdi. Begem şoň bir iň batly gülleriň meýerdi. Ýöne köpçülüge çykyp kiçiräjik
Nemeler Mereken öňüne çykan Mereken öňüne çykan wagtymda elmedi. Näder eger mümkin bolsa, Ene şu ata inse- watan dinleýijiler üçin bir jaýdym aýdyp beräýin eger Aýdyp mümkin bolsa. berin, aýdyp berin. Uzaklara dikip alı gözlerim diyen meni yatla yarmın keniydim körep dursa yakin giden közlerim ne dip seni yatla maynidiydim körep dursa yakin giden közlerim ne dip seni yatlamayın ediydim sensiz geçen kışlar karlar yağışlar söndürmedi ışkımızın horunu kayta bozgap derdim ölçer bodum kendin gettiydinle medek böwrümi kayta gozgap derdim ölçer bodum kendin gettiydinle medek böwrümi ayrılığın sebebini gözledim dövüp min hıyalın yadan kelleni özümü dinlemez özgü dinledim başarmadım sana dolan nimeni özümü dinlemez özgü dinledim başarmadım sana dolan dimeni ayrılıktan aralacaktım bir kemsiz şonun için gün geçmedi koşkusuz ıkbal olurmadı ayrı salsa da munna baqi yaşar bizim aşkımız ıkbal olurmadı ayrı salsa da munna baqi yaşar bizim aşkımız munna baqi yaşar bizim aşkımız munna baqi yaşar bizim aşkımız Baqi yaşayacak bir zat insan däl. Biziň tenimize amanet, janymyza amanet, emma insanyň döreden sunugaty, onu da saz bilen sözüň nikasy, bu aýdym hemişe yaşayan bir zat. Adamdan has uzak yaşaya, sunugat diýen zat. Müň ýyllyklar bäri döredilen sunugatlar yaşaya, emma ol sivilizasiýalaryň, ol adamlaryň özleri ýok bolsa şolaryň döreden sunugatlar yaşap gelýär-de. Şoň üçin siziň hem şu sunugatda barlygyňyz, siziň hem döredýän sunugatyňyz, siziň ýadan şygyrlaryňyz we şol şygyrlaryň aýdym bolmagy men pikirimçe bu Allahydan berilen paý. Galamyzyň uji ýetip bolsun. Indi söhbetimizin ahyrynda iki agyl siz bagtly baba, siz bagtly ata. Maşgalaňyz hakynda. Sebäbi dörejiliňiz bilen muştaklanmak tanış bilýärler. Maşgalaňyz, aktyklaryňyz, ogluňyz, gyýdyňyz, söwer ýaryňyz. Maşgalam şäherimizdäki 79-njy mekdebiň türkmen dili edebiýaty mugallimi. Bile hoduk kursdaşym şol gitmedi bir goşy aýdym bolandyr. Şoda esasy gitmeýän baş gahrman şol. Sen bir gitme, gale diýdim. Girsin qara ýere ýylan. Bu dört diwaryň süti sen bolmasaň nädip bilar? Sen bir gitme, gale diýdim diýip bir goşga şol
Prezidentimizin kararı bilen bayrağımın atip bolly 30 ýyllyk. Men şonu bir zady o dedi ýaňşy göwün bardy. Şeýle ýoksa hassiyatan adamym galdyrýar, göwün almak, göwüni bir adam begendirmek. Men geň alýan, şo hassiyat ýerde, şo gowşuryş öň ýanyna bir urun jaňatdylar da. Şeýle şuňsy medal gowşurlýar. Hormat prezidentimiň kararı bilen şoňa begenip näçe ýyl zähmet ýatyr, näçe ýyl azap ýatyr. Begenip hayran alýan ertesi televizorda çykşady otyr da tüwelemeden düýün hiç ýaraman ýatyrdyň diýen asda ol. Ýok, şol ýaly göwün galkynýan eken. Iki oglum iki gyzymma. Sen ýöne kıygy delsin sen idid enemin ady, sen tübük pederlerin, mehrem käbelin zürýady. Sen ýöne kıygy delsin sen meniň köňlümiň bagy, sen gözel sumurunlary, margy jülgen akçagary. Sen ýöne kıygy delsin sen meniň namysymarym, sensiz meniň o baharym, sen kim bolsun dünýe barym. Sen ýöne kıygy delsin sen meniň demalýan howam, dilek şol dem kabul bormuş, ata arzulasa Altsancık aktymma. Alhamdulillah, maşallah. Iki oglumy öýürdüm, bir gyzym çykardym, ýene bir gyzym mekdepde okap ýör. Aktyjaklarym mekdepde çağalar baglaryna. Ýene örgedek çağırymda minnetdarlyk bildirýän. Sede aktyk söýmek meseresin hemmeňiziň öýejoklaryňyz awat bolsun. Ýene örgedek ata watanymyz aman bolsun. Yeketek dilegim sawada, sähärde, şamda, şapakda ata watanymyz aman bolsun. Hemmämizi bir bar gorusun. Ata watan üçin alady diýen ýurt başçylarymyzyň, ýolbaşçylarymyzyň, ähli adamlaryň halk üçin ata watanyň ertir külçüne diýen aladary ýerine gowuşsun. Hemmesiniň jaalary sag bolsun, başardyk bolsun. Ene söhbetimiziň soňuny siziň dil ýetirme dip goşgaňyz bar. Awa. Şoň bilen jemläýeli. Bolýar. Aýasyna göteren toprağa dil ýetirme, saýasyna oturup yaprağa dil ýetirme. Gülsen, yürekden gülsen, kalpta kine götürme, sancısın bilip bilmeyen kükrege dil yetirme. Götüründen gep tapman telpege dil yetirme. İki söz başını çatman peltege dil yetirme. Tanaman aslın neslin durkuna dil yetirme, çeken cepasın bilmeyen korkuge dil yetirme. El yetmese dalvara üzüme dil yetirme. Söz geçmese dil vere gözüne dil yetirme. Gyzyň var, lola gülüp, diýdiň urup oturma. Ogluň var, ogra gülüp, gazananyň yitirme. Süýji sözläp gitseler, erep akyp oturma. Başyna täj etseler, depe çykyp oturma. Bu beşgüllük dünýedir. Hiç kime el götürme. Ahir barjak ýeriňdir. Toprağa dil yetirme. Sağ olun mehribanlar. Laýyk bir hepdeden Ata Watan TV-de duşur. Sağ olun.